Ine, görşüňiz ýaly, biz bu gün Türkmenistanyň at gazanan artisti Eneş Rejepowalaryň öýlerinde myhmançylykda. Halypa. Salam meň muşdaklarym meň meni söýen hemme aýal gyzlar adamlar hemmäňiz Allajan janyňyz sag bolsun görjekleriňiz gowy bolsun men şu pursatdan peýdalanyp hemmäňizi ýetip gelen aýal gyzlar güni bilen gutlaýan Hudaýym janyňyz sag bolsun diňe maksat myradyňyza diňe gowluklara ýetiň Allajan mendenem nesip bolsa täzeliklere garaşyň. Inşallah nesip bolsa. Göwnüm gidýär onuň tans edişine bu Jalaýjy hereket Berekella ana şular üçin men ýaşaýan. Janyň sag bolsun. Maşallah. Hany eller ýokarda. Ýagşylyk bolsun. Когда мы были молодыми, Друг друга так ценили мы и так любили. Ты младше на год. Bagtly bol Borik, köp çagalar isleýänsoň, pully bol, maşynly bol, hemme zadyň bolsun, Mitsubishini aýyraw indi. Işleň açyk bolsun dost, işleň açyk bolsun. Toý gutlaý. O, toý gutla diýýän o. Soňurak geler soňurak. Berlin geçeýin. Enteki ýeýin nädere birazajyk aw, asygypdyr çaga. Baýramjan, bagtly bol brat. Iň uly arzuwlar saňa. Ýa тебя очень люблю. Näme edýär-ä buly? Eje göräýdä o köwşüni. Bratkam toýuň gutly bolsun. Baýramjan toýuň gutly bolsun. Sen toý gutla beräý dost. Toý gutlama. Baýramjan toýuň gutly bolsun dost. Näçe nahar iýdiň? Ýok, iýip ýetişmedim indi. Işdäň açyk bolsun eýýämden. Hawa, sag bol. Bagtly boluň. Bagtly bolsunlar ýaşlar.